Başyň kilçikligem ömür galman geçjek. Näme boldy? Aýtjak ýok. Aýdaýsanam bileje gülenini. Agşamky men gören zadymy görsem senem kilçerersiň. Näme gördük ha? Agşammy? He. Men bara düýn işe barýadym. Hawa. Gidip barýan bolup ara. Şeýle bir owadan. He. Şeýle bir owadan. Hawa. Aý aýtjak däl. Aý bolýan aýdaýsana. Bir gyz gördüm how. Näme gördüm? Gyz. Nirde gördüň? Ýolda. He. O maňa şeýdip seretdi şeýdip. O-da seretdi. Hawa, menem seretdim şeýdip. Onuň o syrtardy. He. Menem syrtardym. Işidiläýdiň-de. Nämä begenýäň onnoň? Yzy? Onuň annamalary sorady-ow. Onsoň? Onuň meň işlerimiň bäri ýanjygyna diýip gitdik-dä bileje. Waý, bu görkezendir. Wah, meň janym ýanaýşyny. Onuň ýolda doňdurma satylýan eken. Doňdurma alyp beren bolaýdy. Wah, bagrym, wah, bokurdagyna tegek bolan nije. Tegek bolany, eý! Bolsun şoň bokurdagyna. Sögünme jigim. Sögünjek yzy. How, jigim. Yzyny aýt, yzyny, yzyny. Aýtjak yzyny. Gyýw, doňdurma alyp berdiň, hä? Hawa. Bolsa şo doňdurma alyp bereňňä, mençe bardyr. Bolmasa basyp giden aýak yzynça-da Seňe ýokdur. onyňça-da bar Şu günden şeýläk kiriňem şoňa ýuwdur, çöregiňem şoňa bişir. Dökejeklerini ýaly özüň ýuwdur. Dökjekkä, bak doňdurma alyp bereniňe. Gürlemesene, Hemme zadam şoňa. Amanmysyň inim gurgunjamysyň? Salowmaleýkim aga. Saglykmy inim? Oňa-da. Hä, amanmysyňyz tokgam gurgunjamysyňyz? Gurgun, gurgun. Hä, agam. Hä. Tokgaň däbi. Hä? Meň lokgammy? Wiý, şeýlemi? Neme inim? Bu keýikmi? Niresi keýigi? Geçimi! Görüňmi şahyny? Geçimi, geçim. Neme? Aý, tüweleme, ýaman keýige meňzeş eken-aý. Areý, öýe bar öýe. Ýüzüňi ogratýan-a bar. Neme? Inim, oňatmy ýagdaýlaň? Neme? Bagşy bolma inim. Senem şul obada ýaşaýaňmy? Näme, meňzämokmy? Ýok, meňzeýäň. Senden bar. Biriniň öýüni salgaljak bolýan-laý. Soram, sora, sora. Soraýynmy? Neme, inim? Ünüs ber-de diňle onda. Diňleýän. Seret, işikler-ä ilerik bakýandyr. Ilerik bakýar. Hawa, äpişgelerem gaýrak bakýar. Gaýrak bakýar. Ana, şolaň öýleri nirde-aý? Bä, nätdiň-eý? Hä? Işikler-ä ilerik. Hawa. Äpişgelerem gaýrak. Hawa. Şolaň öýüni bileňom. Ýa. Doly! Obaň hemmesi şeýle. Wiý. Men näbileýin o işik beýle bakýan, beýle bakýan, gapy kän-ow. Ýok, inim, ana o işiklerine bar, ullakan tugdam bardyr-laý. Ondanam süzme halta asylgy dur. Hä, süzme halta. Hawa, ana şolaň öýleri nirde? Süzme haltanyň reňki nähili? Reňki ak. Aý, meň diýýänim däl, meň diýýänim sary, sary. Ö, men bilemok agam, bilemok. Sarymy? Hä, bilemok. Ýok, onda bar, inim, o melleklerinde bar, alma bardyr, nar bardyr, pomidor bardyr. Agam, adamyň adyny soraýsana, nätdiň-eý, pomidor, haýsy bir men pomidorly hojalygy saňa salgy bereýin-aý? Hemmesinde pomidor bar. Wiý, adamyň adymy? Hawa, adamyň. Şu wagt bar-a, dilimiň ujunda-da inim. He, hawa. Hany o neme, dessir gepçi diýendirler-laý. Hany mekdepde süpürgiç bolup işleýändir-le. Dessir gepçi. Hawa, Aman bibi diýibem jigsi bar. He, daýaw. Hawa, daýaw. Küdür saçly. Aý, how, gyňaç daňynýar, men oň saçyny näbileýin-aý. Ýok, ýok, erkek adamyň adyny bileňokmy? Erkek adamyň adyny? Hany o neme, inim, obaňyzda bar, brigadir bolup işleýändir-le. Brigadir bolup. Hawa, özem onunjy maşynlary bar. Maşynlary bar. Aýna diýibem aýaly bardyr. Ana, şolaň öýleri nirde? He, murtly. Eý, kim murtly? A, inim, äri, adamsy. Aý, adamsyny göremok-how. Hany o inim, bir ussa bolup işleýändir-laý. Jan agam, o bir. Aýalynyň adam Arzygüldür-le, şonam bileňakmy? Bäh, bilemok-aý agam, men aýal adam näbileý? Aw inim, şul obada ýaşaýanyň bir çynmy how seň how? Ýaşaýan agam sen gaýrat et, bir erkek adamyň adyny sora, ho bir aýal adamdanam oýun. Onda bar-a, inim, sen şuna tanarsyň-da, hany o çopan bolup işleýändir-le. Hawa. Çopan, motorlaram bar. Hawa, bar. Aýalynyň adam Şemka how, Şemka. Şuny bir tanaýaňmy inim how? Ýok, bul obada ýaşan agam o. Bul obada ýaşanakmy? Aýalyny nädip tanaýaň? Hä? Ana gybatdyrla, gepçi heleýi bardyrla how şoň. Gepçi, lagyr-lagyr edip ýören. Aý ýalan sözlemesene-aý. Oň ýaly aýal-a bärde ýaşanok. Şeýlemi? Tanaňakmy? Onda bar inim, men bar, ir günüm gije etmän gaýdaýyn. Bar gaýdagym, häli gaýdamadyň bada barardyň daraý. Neme inim jan, şu ara men garaňky gatlyşda, gaty gowy şu daşdan gelýän saýgaram aklaý. Şeýlemi? Hawa, şu daşdan gelýäni tanamak. Şu daşdan gelen ýanyňa gelýänçe ýüregiň ýarylyp barýamy? Ýok. Ýanyňa gelensoň tanaý. Wah, inim jan, mende bar. On ýaly üýşüp ýatan sabyr-kanagat ýok. Şeýlemi? Men ýöräýin onda inim. Bor agam, sag bol, sag aman bar. Ha, Sag bol inim, sag bol. Neme? Häý, inim. Ha bärik gel-le. Seret. Ana, şo gelýän Maýa gözel gerek. Seret, seret, seret. Agam. Ana, 53 maşynly bar. Oba bir süýji gawun satyp barandyrlar Maýa gözel. Agam gözüm ýok, ugry ýok diýýäň bolup. Men tanam aga, men traktormyka diýip duran Maýa genjem. Nädip tanap ýördüň aýdan? Ýok inim, şo şo gerek ýok. Haw, etsin özi. Şo gerek. Hawa. Ana özüm gelýän eken-ä, how, özüm. Näme özüm gelýän, sen menden ony soradyňmy? Hä. Ba sen besdir diýdiň, beýleki diýdiň, murtly diýdiň, murtsyz diýdiň, şolary soradyň. Ýok, ana şolardan bar, şu Maýa gözeliň öýüni salgaljak bolýan. Aý, goňşym ana. Waý. Genje gelýäňmi? Eý, üsti başym gowşamak. Gaty gowy mynasyp aý. Waý, özüň Bile, bile, bile. Waý, Gurgunmysyňyz, amanmysyňyz? Hä, gowumy oňa? Neme, Maýa gözel, şo satyk gaýdan süýji-süýji gawundan bar. Hawa. Şolardan almana gelendirin. Haw, Maýa gözel. Şeýlemi, tagamy gitenok gerek? Men ma, häli barjakdym. Ine, şu darek ony diýdi, muny diýdi, saklap dur-da. Hawa. Waý, saklamaly läläjigi. Ýok, nesip etsin gelneje, men-ä saklaman. Ýok, gawun kän-ä, hany öýde Gawun barmy? Eger gawun ber, neme? Bor inim onda, sag bol inim. Sag bol, Sag bol. Ýoluň ak bol, ýoluň sak bol. Toýdaş. Bak, bula ýene gelýär-eý. Näme? Ýene-de per-peýkere garaşyp dur. Doňduryp, doňduryp. Gürremesene, burnuň şor şänik ýaly. Dursana, bir maý ber-ä birazajyk. Men-ow agşamky düýşümi gürrüň berjek bolup durun. Düýşümde seni görüpdim, seni gyzmykaň diýen, menem boý oglanmykam diýen ikimiz duşdukmykak diýýän şony. Wüý, şeýlemi? Goý, kakasy, göwnüňe dagy degen däldirin-dä onda. Ýok, beýle göwne deger bu. Şeýlemi? Menem gaty göwnüňe degen däldirin. Ýok-la gyz, nememi? Nämemi? Maňa doňdurma alyp berdiň. Ýok, äbermedim. Näme etmedim? Äberemok. Äbermediňmi? A pul bermediň-ä sen ýol puldan başga pul berýäňmi maňa sen? Gyýw, ýalan sözleme men her gideňde ýol puldan daşgary kän pul Ýalan berýän. sözlemesene, ýalan sözleme, gürleme. Bolmanda-da alyp bermez. Alyp berjek. Bar, hok, kim alyp berseň şoňa alyp ber. Äý, şeý Indi diýip işiňem.